Salamu aleyküm mi ya da esselamu aleyküm bir de şol ýaly sorag geldi. Ya da käbiriniň oýna purpol tutup öýkönüp kilçerip es ya da esselamu diýip ýarym ýalpa ulanmaklara ola düýünden bolanok. Elbetde Allah Taalaň gözel atlarynyň birem esselam diýär. Salamam cennet ile salamlaşdyr. Salam bilen başlamaklyk bermekligem sünnet. O salama jogap bermeklik wajib. Peygamberimiz salamyň derejelerini wasp edip şey diýär. Egerde kim esselamu aleyküm diýse, onu oňa 10 sogap. Ve kim esselamu aleyküm ve rahmetullah diýse, onu oňa 20 sogap. Ve kim esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh diýse, onu oňa 30 sogap bolar. Salamy doli suratyny ulanmaýanlara, kilçerýänlere